Jennet kimiň jaýy? Allahdan gorkýanlaryň jaýy. Ýöne biziň türkmenler kimden gorkýar şo bilýäň? Ilden gorkýar biz Hudaýa görä boljak bolsak. Halkdan gorkýar biz Hudaýa görä boljak bolsak. Halka görä bolubermelidir. Ile görä bolubermelidir. Saňa jennet ýok eger sen şu form ýaşasaň. Uiddet lil muttaqin. Allahdan gorkýan adamlardan üçin taýýarlanypdyr şu jennet. Tejri min tahtihal anhar aşagyndan akarlar akyp barýar. Näme nämeden? Min ma'in gaýri asin, bir sap-sada suw akyp barýar. Hiç wagtda portejek ýer. Wa anharun min lebenin, süýt akyp barýar diýýär. Hiç wagtda tagamy üýtgejek ýer. Wa anharun min hamrin, arak, şerap akyp barýar. Beter süýji, bu dünýäki ýalak portyp aňkyp baranok. Wa anharun min asalin musaffa, sap-sada edilen bal akyp barýar. Wa lehum fiha min kulli semerat, hemme miweden şoň içinde bar diýdi Allah Taala. Näme miwe diýseň bar. Bir tesewwür et sen şony. Jennetde tesewwür et. Şu gadar giň bag bar. Aşagyndan-da süýt akyp barýar, bal akyp barýar, sap-sada suw akyp barýar. Osam şerap akyp barýar. Derýasy bir gapdalda, ystahyrlar bir gapdalda. He? Fi jennatin naim durşy bilen nygmat ala sururin mawzuna her ýerde tagtlar zatlar gurlupdyr. Simhaý talaý bilen tikigli. Osam sen şo dada halan ýene oturamaly, we ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak gül ýaljak nowjawanlar seň daşyňdan aýlanyp durlar, hytmatyňa taýýar, bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in, jennetiň küýzeleri bilen, liwanlary bilen, hol arak-şerapdan dolduryp getiripdirler, içjek bolsaň al içamaly, we fakihetin mimma ýetehaýýerun, hewes eden miwäňi öňüňe getirip durlar. La yusaddauna anha we la yunzifun, Jennetiň miweli arak-şerabyndan içende kelleagyry adam tutmaýar, akyl-huşuny samsyklap-da elden bermeýär. We fakihetin mimma ýetehaýýerun we lahmi taýrin, halan guşuň eti bar diýýär. Halan etiňi Allah Tagala berjek şu zada. We hurun aýn, ak ýüzli, ak bedenli zenanalary Allah tebarek we taala taýýarlap goýupdyr. Şol bagy-bossanlygyň içinde Fi jennati adn we mesakinu taýýibe owadan arassa-arassa jaýlar, oňa jaru-bergi-de gerekýär, hiç zat-da gerekýär, küler-de gerekýär. Ne o tada tozan bar, ne o tada ümür bar, ne o tada ýagyn bar, ne o tada gyzgyn bar, ne o tada sowuk bar. Ne seň burnuňdan suw geljek, ne seň kakylyk geljek, ne goltugyňdan immandan der çykjak, der çyksa-da moşkyň ysy bolup çykjak, ne bizde goltuk gyl boljak, ne o tada murt boljak, ne o tada sakgal boljak. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jordan murt, sap-sada boljak, heleýler, erkekler diýipdir. Ne baldyrda gyl boljak, ne baş ýerinde gyl boljak, ne gabat ýerinde gyl boljak. Şu borum Allah bir owadan-owadan ýaradypdyr bilýän zenanlary. Wa hurun aýn. Ak ýüzli, ak bedenli zenanlar aýn diýipdir, gözleri çeşme ahuý boljak diýip. Zenanlaryň gözleri ahuý. Gözleýände adam hury gyzlary 40 ýyllap aňňalyp galjak diýip. Şu gadar owadan. Şu gadar owadan. 40 ýyllap aňalyp galdyň. Sen şu wagt sada şu dünýede bir ganyma dakyp ýöne gözüň düşende, mahylaňda 2-3 gün aýlanýar şu şeýtan weswese edýär. Emma o tada şu gadar şawadan 40 ýyllap adam aňalyp galjak diýip, aňalyp galjak diýip. Şu gadar nygmat Allah ta taýýarlapdyr. Şu owadanlyklary köşe Allah taala bir damja pors suwdan ýaradypdyr. Şol Allah Taala o dünýede-de ýok-ýok owadan zatlary Allah Taala ýaradypdyr. Inna enşe'nahunne inşa biz Allah beter owadan ýaratdyk şolary diýýär. Fejealnahunne ebkara gyz etdik diýýär. Zenany jennetiň zenanlary hemişe gyzlyk jaýynda boljak. Uruben öz adamlaryna aşygly, aşyk, muhabbetli boljak. Etraba hemmesi hemsenli sal boljak diýipdir Allah Taala. Şulary ynsana Allah Taala gawy nämäni gawy görýänini bilýär ynsanyň bilýär. Ynsan nämeden hoş gelýänini bilýär. Allah Taala şuny aýdypdyr. We şu dünýäň imanly zenanalary howur gyzlaryň başlyklary boljak. O käwagtlar diýýärler-de, hop, bile gürrüň hemme erkekden gürrüňmi diýýär. Heleýleri näme bolsam diýýär tada. Gurbanyň boýun erkekden näme bolsa heleýleriňkidir da näme. Şo men öýümde näme bolsa heleýimki däl meger näme. Sen jennetde sen aýalyň bilen bile ýaşap bileň, sen nämäň seňki bolsa, maşyn-da şoňky şo tada, at-da şoňky, düýe-de şoňky. Her näme jennetde bolsa sen adamyň bile ýaşap ýa seňki de näme? Zahyran biziň adamyz kärek isbat eder kim? Helil isbat eder şeýdem. Öý bejerýär, şul isbat edýärler. Maşynla bar şu küler aňryba bize gidip kösenip kösenip gije gelip ýatmana gelýär ta. Aslynda ol kim isbat edýär? Şul isbat eder şeýdem. O hem imanly geçmek ýöne gürrüň ýöne. Haýsy imanly? Allah Taala aýtýan imanly bolmaly.